Radylaşan tapa, mene taýýar däl. Selvi, sana taýýar olmak gerek gel. Ol hemmen gözüne dürtülüp duran zagda. Bet etseninni, aýdybam jaňa daýmamaň. Dur, bu ne emettin? Nihada. Selamünaleyküm aşk. Waleyküm. Nime ol... Salamlaşaýyp gelensiňde. Hawa. Nime men Wezipeňiz hasapçı. girmersiň aýnym. Yo men miyime da etmeyin. Bolýa. Alo. Sagadon ýöre bölüm aşyklaryň hemmesini men ýanyma ýygnaý. Bolýa. Belki başka birini halap senden gowunu üzýän bolaýmasyn dost. Ayyo Edil beýle däldirler. A sen nirden bilýän? A sen nirden bilýän? Men şu wakalardan çaklap aýdýanna saňa seredip. Edil şonu. Bir wepalyk diýip çaklamanda da başga zat diýip çaklap bolar ha. Yo dost bagşla. Gowunuňa degenderini öýtmedim. Men bir wepalyk edýär diýip aýtjak bolamak. Meselem bir görmeýi oglan Selviňi gowy Selvem näme? Saňa garaňda okakda bir açyk köprak pikir edýändir. Şonu aýtjak boldum dost. Gowunuňa degijek bolmadym. Bäh, ýene bolmady. Artık tur. Geçen ayın hasaplarını değinlik yöne. Boş. Baş gel. Oturaýyň. Bölüm jogapkärligiň hemmesi berdemi? Hawa başlyk hemmes ýerine. Onda başlaýas. Wepa, sen ýene ýalňyş düşündiň. Men bir wepalyk hakda umuman hiç zat aýtjak bolamak. Ýöne meselem senden görmegey akylly bir oglan Selviňi özüne söýdiren bolsa näme etmeli? Ol bir alaçda. Düşünäý dost, men şonu diýjek. Dost, näme ol? Hey dost, gowy dämi? Ýene bulaşdyrdım eýän, bagşla dost. Ayrılsan ay. Doğruda da aýtsaňam bolan agay. Gowuny ýara bilmedim ay. Ynha täze işmeýilnamalarym şulardan barat. Men ýene bir gede gaýtalaýan. Men öz ýollaşyk edýän döwrümde diňe öňe gidişlik bolmaly. Onuň üçin näme gerek? Tertip düzgün, agdybirlik gerek. Düşündiňizmi? Düşündük baş. Bolýa. Vay Cemalcan, geldiňmi gaýdym? Gel hani? Gelnece oynasaňa geljek. Bolmasa da men mektepde ýadadym, öýe ödüp ýatjak. Vay oynar Cemalcan. Meňem ýüregimi tawatyrda, ýadak geldiňmi? Torbaň aýyr, häzir barýar. Torbagyň aýyr. Alo? Cerenjam. Cemal. Yine size baraydı diyen. Yo. Şu seni bimada diyen ya Allah. Vay gelsin ýenece, gelsin. Ziyan ýok. Vah, onna da günne gatnap durda. Ceren ýenejemi gowur ýanniye. Gaty görmäw çagamdan. Ziyan ýokla. Cemal'la näme otgöreýin? Öýkelesem ykballan öýkelemeli. Bildiğime sene Cerencan. Ine netip bolsa seňe möýüňe akça bäbek beder. Artık. Yumuşak mı acım hatırladı? Elbette.
Erwet derler, sonuçta sen elimde ama şunsunu tapyatsa o. Öz otonda olan vaktin yok sen hiç yaşanam o. Bese de evin yatma şunsunu şeydir. Şular tatudaklar, gelen müşterileri de var ha, 50 mercek tezes deyip satacağız. On sonra mara münasip mebelin, hemme mebelin sen münasip derdin ha o. Özüne başka tapçı. Başka tapçıdığına hiç şüphem yok. Yani yatcan vaktine taplap verdiysen yüzü götürmünen aşağına taplap bilmeyeceğine. Ondan giysene bittiğine artık. Ey. Mahım, başlaň tapşyran işlerini diýene nä dersiň? Dini paryan nisen amaljak. Bolýar. Garaşay, bilerek gidelim. Bolýar garaşaýar. Mahım, täze başlama diýsen bagtly nesibe adam bolsa gerek. Belki bu pikir nerden gelip kelläňe? Ay umuman çaklaýanna. Ýaşaçyk bolmagyna garamazdan bir uledaran başlygy. Elinde işgärleri bar. Agzyndan çykan söz derrew durmuşyna geçýär. Gara durmuşda gamlanmaga sebäp bolmasa gerek. Durmuşda öňümde goýan ähli maktatlaryma ýetdim. Hatta qakan mardularyny hem amala aşyrdym. Watanyň jogapkärligi wezipelerini hem hyzmat etmek borjyny etip etdi. Ýöne içimdäki derdim barha artýar. Ynha işden ýadap baranda gulaňdan çekip oýnaýar diýjek perdendiň bolmasa, durmuşdaky bar ýeten sepetlerim özüni görmek kyn eken. Hey Cerencan, baramda senem ýylgyrtan ýylgyran bolýan bolun. Yüreğim ağırtyny çekmeli bolýan da. Ey Iqbal, herne can sağlık bersinne. Alo. Alo. Selvi. Gelin soňk gerek düşünşäýeli. Yok. Bir de yem düşünçtük. Men rady değil. Selvi.
Wepacan, oğlum. Gün-günden giç gelmän çykardyňlar. Ya men göwnümemi? Göwnüňedirler kaka. Turganlaşykda oldum. Men sen tälimçiň bilen habarlaşdym. Sen buna mursat alyp gaýdypsyň ha. Ya ýene başga da bahanalanmamy? Neme kaka? Mesut. Ataň bilen jaňlaşjak. O garrapdyr. Oňa el güýjü gerek. O wagtda ataň mallarına teretmäge kömek et. Kaka turganlaşykda. Düşündiňmi diýär men saňa? Hawa kaka. Düşündüm. Akmarat. Wipajana beýle daramasana. Dağı men näil daramalymyşym, aýt. Sagat 12 boldy. Ogluň bolsa köçede. Hemmesine de sen özüň günäkärlay. Yeke walam, yeke diýdäm diýip. Öý işlerine nem aýap, nälik kiretdiň ha muny? Erkek adam kynçylyk görmese, ýyle peýda segmez. Bolýala. Cemaljan oýanaýmasyn. Ujipsiz jadadyň üstüne men bilen terseşdi. Ya göwnüne başga bir barmka? Ay ýok. Kimden çyksa da selveden bir wepalyk çykmaz. Bärde başga bir mesele bar. Wagt derek. Men hukman suud ederim. O men rady bolmajagym bilip, şu meseleni gozgap menden daşlaşmak islendir. Göwnünde başga biri bardyr. Ýöne ol adyna münasip wepaly bolan ahyry. Ýok, beýle däldir. Bu ýerde başga bir sebäp bolmaly. Wagt geçdigiçe o menden uzaklaşar. Ýöne men oň şertine rady bolup bilmek. Sağ ol. Atatyene. Haw. Yan gelimiz can etti. Hawa. Akmuratcan, Wepajani, ova yanıma deyivermekçi. Ol Wepajan lälk tiredip, Halid depelerine çıkardılar ha. Hey. İnnemon işe uğrantın, taplansın nebon bäri uğratçak bolýandyrlar ha. Gelsin vakalin. Gelmediğine de kän wagt bolla. Ine, Hanalany. Akmuratcan ediye. Oğlum. Ece salamu aleykim. Salam. Gowum ýagdaýlaňyz? O da şükür gowy. Ece. Kakam ýanynda-my? Ine yanımda otur kakaňam. Kakam ýanynda bolsa, kakam bilen bir salamlaşaýyn.